Ha? Näme diýen? Aý, syýomkada şo güzel ýurda geldik. Täzeden türkmençe aýdyp geçeýin, türkçe türkmençe garyşdyrýar sebäbi e, iki tarapyň adam köp e, görýänden sany. Esasan şoň üçin arasynda türkçe garyşdyrýan, oňa maşana terjimesini ýazjak. Bu ýaşlaryň ýaňam aýdyp geçdim, öň otelde toýlary boldy, toýlaryny sýomka etdik. Indem şu gün aýratyn sýomkalary, love story diýýäs biz esasan, hekaýa. Şu wagt Güzel ýurda geldik. Güzel ýurtdan soň nesip bolsa Tuz gölüne geçmeli. Gaty gowy ýaşlar, ener energizer diýerler. Ikisem tüweleme model ýaly. Dowam. Evet. Devam. Yavuz Altındal. Efendim? Yavuz abi 85 milimle ters ışığa doğru. Nasıl bir heyecan? Sıcak. Sıcak. Tabii kolay değil çalışmak. Daha doğrusu işini sevmezsen hiç kolay değil. Muratçım. Nasıl? Reflektör istiyorum ben. Fazla uyuyorsun. Bugün sana takılacağım. Ya ben her gün reflektör mü istiyorum? Normalde filmcisin ama bunlardan da Ya tabii. İşte. İşim yani sonuç olarak. evet. Nevzat, Ayşe sen ellerini çıkar tekrar omzunun oraya. Evet. Aynen öyle. Öyle bekle. Nevzat daha dik durarak geri doğru yaslan. Aynen. Ayşe aynı şekilde ama yüzünü bir tık Serdar daha Bey. doğru Gysgaça aýdyp geçeýin. E, Tiyo berjekde. Ýaşlary syýomka edilende esasan e, model ýaly e, model ýaly alyp barmalaryny kän islemeliler ýaşlardan sebäbi e, kameranyň öňünde seruna aljyraýarlar. Ýani kameranyň öňünde aljyraýarlar. Ondan soň e, öz akyşyna Öz akyşyna goýberseňiz, ýaşlar şonda has gowy işler çykýar. Sebäbi modeller näl diýeli, modellere şuny et diýseň, muny et diýseň, ol size gör, görkezmäňiz ýaly edip bilýär ony. Ýöne ýaşlar bu işi öň modellik ýaly etmedikleri üçin käbir ýaşlar ökde bolýar muňa. Ýöne tak şeýle şuny et, şuny et diýip azajyk aljyratmana başlasaňyz hasam motiwasionlary düşýär-de. Şolar ýaly. Syýamka dawam. 50 dolar. 50 dolar mı? Abo. Taraf daha güzel değil mi? Hayır. Borcunu ödedi mi? Borcunu ödemedi. Burak Bey. Nasıl Tuz Gölü? Tuz Gölü güzel. Güzel olmuş da. Ama biraz daha fazla böyle su olsa çok daha güzel olurdu ya. Yani ben öyle düşünüyorum. Su, su yakında zaten ya. Biraz daha fazla olabilirdi. Artık kırmızılık da başlamış. Hocam sabahtan beri ben burada parmağımı çekiyormuşum. Yeni mi öğreniyorsun videoyu? He? Biz bu işe yıllarımızı verdik. Biz bu işe salı günü başladık. Salı günü başlamadık. Yok. Biz bu işe He. Geçen hafta pazartesi başlamadık. Öyle mi deniyordu? Ne deniyordu? Ya öyle bir şeydi ya. Ne bileyim oğlum. ne zaman başladığımızı. Çok oldu işte bak. Acayip. Acayip. Başına öymeden Biri olan ovadan sen ovadan An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah.